inni arağın zererlerinden bir neçe taqriban kullan 8-9 tane zat yaddaş etipdir musulman da Allah qol edip qulaq atıp da başqa dostlarını yetiştire verin gurrunları. Deslaqati Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin xud mübarek özi bir gün aydıptır. Eşhedü billah ve eşhedü lillah. Huday bilen qasam içýän dipdir. Huday için ne qasam içýän dipdir. Cibril ferişte maňa gelip aýtdy: Ey Peygamber ekrem, ey ahir ummatyň peýgamberi, bir adam arak içip el çekmese, ine goýarny goýmasa, ine goýarny goýmasa, şodur şunu da Hudaýyň ýanyna barsa, şol edil ozol bir daşa, ozol bir bota, ozol bir agaja Hudaý diýip, şoň başyna oturup daşdan dilep, agaçdan dilep, edil bir botperest bilen ikisi bile oturuljakdyr diýipdir. Sahih hadis Peygamberimiň aýdan kebi. İbn Habban sahihinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Ýene bir sözünde: "Men laqiyallaha mudmina khamrin laqiyallaha ka'abidi watan." Bir adam hemişe arak içip terk etmeyen, tövbe etmeyen şudur şunu dünýeden geçse, Hudaý Taala taşanna, Hudaý Taala şoňa nazaryny salanna edil bir botperest ýanyk raftar etjek şoň menen diýipdir. Medine'de bir ulamalardan biri geçipdir musulman da wallah. Bir gece diye Peygamberin mescidine gaşyn barýadym diye, Mescid-ün Nebi'ge. Peygamberin mescidine gaşyn barýadym diye ýolda bir zinany sataşdy. Ey ahun näde? Ey palan ağa, Peygamberin mescidine barýan, sogap gerekmi hawa? Can haheşem sogap gerek bolsa gel palan yerik, bir adam öljek bolup ýaty, şoňa la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýip ýanyna aýtmaga adam ýok, dur şunu denana erkadym ýok. Can haheş gelipdir bir denana ewinden çyk. Sogap gerek boljak bolsa ştada bar diýip. Men de beýdip haheş çekdirensen bardym diýipdi. Korkya adam aýtmaga. Barıp la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýip ýanyna aýdy berdim, o da gözüni nemip ýaty. Ahir gözüni açdy. Nätdir watyň diýdi maňa. Bolludy medenden ýok bol tursana diýip aýtdy. Aýtýan zadyň maňa ýokmy? Men ir bidardygymy aýtdym. Sen aýtýanyň maňa gerek zatda öljek bolup ýatan adam. Aýtýanyň maňa gerek däl, ba aýtýanyňdan bitin bidar diýip de jan berdi diýipdir. Şu alim aýtýa, şunu gözüm menen göremde. Subhanallah, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aydan söylüşüm şu, bir adam arak çıktı dünýeden geçse, butperest bilen beraber diýen şimşdi o diýip şu Peygamberin aydan kefi adymy düşdüpdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "İşte içkin ahir zamanna arak içecekle, ýöne arak diýmäni, bir tofar adamla aragyň adyny ütkedip, Maňa falan niýäle diýip bir başga bir at goýup işekle, ola da dogry arak içdigidir. Yusammunaha bigayri ismiha. Başga bir at goýup, owadarrak at tapan bolup, arak diýdirjek bolup, şeýtdir biçberine tapyljakdyr ki, dogry hakykat arakdyr şo diýipdir. Ikilenjisi, musulman da Allah. Biz elhamdülillah hemmemiz musulman. Musulman adam, musulman denany dünýeden geçenne, kabrda goýulanna, kellesi gaýrada, şoň ýüzüni kıbla gaşyn bakdyryp goýulýar. Bir adam aýrylanna kabrda goýulanna, şoň ýüzüni kıbla baktyrylýar, kabrda ýatyrylanna. Emma arak içýän adam, tövbe etmäni dünýeden geçse, şol adamy kabrda goýup da ýüzüni kıbla etsen, yine de şonu üstüne kum goýup jaýlasaň, şo lahzada açsaň, şoň ýüzi ýokarypdyr, kıbladan öwürülir, ters durandyr diýip aýtýar. Peygamberimiň bir sahabasy bar. İbn Mes'ud diýilýär. Ady da Abdullah.
Peygamberimizin dereceyi soruq jogapda bir fatwa berýän, halal haramdy tepleýän alimlaryň miri. Ulagatyn musulman da Allah. Hudaý bile qasam içip bir kep aýtjak diýipdir. Bir arak içýän adam tawba etmäni dünýeden geçdi. Şonna jaýlan diýipdir. Maňa da habar beriň diýipdir. Arak içýän adam tawba etmäni dünýeden geçipdir. Şonna maňa habar beriň, bir dar asmadan çürüm dar beceriň diýipdir. Meni de şol darın üstüne koyun diýipdir. Edir öldürülecek ýalet. Men amada diýipdir. Darın başynda bar kellem tanafa salip koýaýyn diýipdir. Ondan soňra ol arak içýän adamy bar jaýlan diýipdir ölenden soňra. Men de kellem darda heniz çekilemek diýipdir. Üstüne kumun koyun diýipdir. Üstüne koyun lehdaňyzda şonu gaýta bir açyp görüň diýipdir. Eger şoň ýüzi kıbladan öwrilmedik bolsa, eger şoň ýüzi şu bir kidagalykda ters baktyrylmadyk bolsa, gelleň men dara tagan diýipdir. Men amada diýipdir. Arak içipde tawba etmedik adam, şol jaýlanan moýunna ýüzün kıbla baktyryp goýdyň, üstüne kum goýdyň, kelles ters turup aşak baktırılmalar. Yüzü derrok yüzü yukarı bolup duracaktır. Şu aýtýanymy men qasam içip aýtýan diýipdir. İmtihan etsek bolsaňyz men daryň üstüne goýup amady daň diýipdir. Eger yüzü yukarı bolmasa gelleň meni çekden göberiň yukarı diýipdir. Peýgamberimiň da bir daýok sahabalarynyň şagirdleriniň biri. Hatta bir adam tawba edip, olal günahyň içindäki adam tawba edipdir. Mundan sorapdyr, biri sorapdyr, sen näme sebep bolsan tawba etmegiňe? Onna aýdypdyr. Elhamdülillah bu zamanda ýok. Öňkü zamanda bir tora adamlar varmış. Bir adam dünýeden geçip jaýlananna ýortup adamla gidenden soňra kabry açyp, şoň täzece kefenini alyp, şonu parçatyp satýanmışdyklar. Oňa näpbaş diýär. Işi şu kabry agdyryp parça satmak bir towar öňkü zamanda barmış. Men işim kabry agdyryp kefenini alyp parça satmak diýipdir. İşim şo diýipdir, käsibim şo diýipdir. Emme ozal täze jaýlananlar görýärdim diýipdir. Emme şi bir towar adamlar jaýlanýan musulmanlardan bar kefenini aljak bolýan görsem ýüzleri hemmesi ýokary diýipdir. Ýüzleri kıbrağa şinne, ruby kıblede kellerin ýeňsileri kıblağa şin. Bilmäş bolup soňam soraýan, şo ýüzleri kıblağa şin bolmany, yüzleri ters bolup, yüzleri ýokary bolup duralan hemmesini idarlap gördüm. Tamam şu araçyp tawba etmäni geçerler. Tawba etmäni dünýeden geçerler şola diýipdir. Aslan özüm korkup hof edip bükülli şol işlerden äpberip şu din ýoluny gezip beren tawba etmegime sebep bolan da şo diýipdir. Biz salavat okuýmakda Rasulullah janyň mehebbeti, Rasulullah janyň dogasyna şirket etmek, Rasulullah janyň bereketine, şefaatine girmek bardyr. Peygamberimiň öýüde aýdypdyr mübarek hadislerinde. Kıyamatda elim çermep, ayağım çermep, bilim kuşap, köfrüň agdyna, sırat köfrüde, mizan tarazuda heýür ummatyma arka bolup durjakdyr diýipdir. Şonda bir towar adamma terezide amaly salyklary çekiljek, emma sogaby az geljek. O hammany Hudaý saklasyn, Allah Taala'nın qahary singen ýerine gaşyn iyi beriljek. O ham şonda men aýtjak dur häzir diýip. Bir kagyzy terediň üstüne goýjak, o ham agyr boljak. Bileme? Rasulullah jany okuyan salawatyň. Şoň menen agyr bolup, ýene onu alyp galjak. Ine maňa diýeli şefaat etmek. Hani ozal salavatymyň terezide çekilmedimi? Sogaby çekildi ozal. Häzir ýene şefaat etmedi Rasulullah jany o barada. Ozal çekilli sogaplary, salavaty, hemme namazlary, ibadetlary, ýene az ýerli günäsinden. Emme inni Rasulullah jan biýilini uşap ýa turmagy. Hudaýa maňa salavat okypdy diýip dilap almak indi bir üstüne gelýän. Maňa adyna diýerler şefaat. Maňa diýerler Rasulullah janyň kömegi. Maňa diýerler Rasulullah janyň arka bolmagy. Abdurrahman ibn Awf diýen sahabaý diýe biz 4-5 nefer garady Rasulullah janyň ýanyna bolardyk, işi düşse kömekleşer ýaly. Bir gün bir çykyp gitdi, bir bagyň içine girdi. Biz de ýygyny düşüp gitdik. Men de ýygyna düşüp gitdim diýe bagşlaň bir öýdi.
Bardy namaza durdy-da secdeden galmady. Galmady. Meni gözläpdin, ağlamagy durdum diye. Bir galmaly wagty Rasulullah janyň hemişe secdesini bilýärdim, galmady bu. Ağlamagy durdum, şol öňkügümen jany çykdy, mübarek ruhy çykdy, qady pikrime dolşa gelýär. Rasulullah jan secdeden kellesini galdyrdy, namaz okyp boldy, gördi meni ağlapdyn. Abdurrahman ibn Awf näme bolýardy? Onda ya Rasulullah hemişe secdeden kan secdede yattın, men şejeredat yüreğime düştü. Onda aýdypdyr, ey Abdurrahman dipdir. Cibril ferişte geldi dipdir. O maňa habar berdi, ey Rasulullah, aýa hoş bolmaýanmy sen? Hudaý aýtdy, Allah Taala aýtdy. Her kim sana bir salawat okuysa, Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed diýse, bir salawat okuysa, men Hudaý şoňa 10 yerden rahmet gahasaýyn şol adama diýip aýtdy. Men de şoňa begenip, bagyň içine girip, hiç secdeden kelläm galdyrgym gelmedi, şoňa hoş boldy diýipdir. Secdeye şükretdim diýipdir. İn Hudaý Taala adamyň ýakyn bolýan wagty secdede, men de kelläm galdyrgym gelmedi diýipdir. Asan galdyrgym gelmedi şoňa begen, men ummatymdan süreýin bolan rahmeti diýipdir. Ine bir de ayet, ya eyyuhellezine amenu, ey iman getiren bendilerim, sallu aleyh, şol Muhammedur Rasulullah'a salavat aýdyň diýipdir. Hudaý Taala emretipdir. 5. Hükmü näme? Her musulmanyň boýuna lazım, farz, bir tovar ulamaly wajib diye ömrüni bir däne salavat aýtmak. Emme fiqh Hanafiň berýän jogaby şi. Ömrüni bir däne salavat aýtsa, boýundan borç aýryldy. Inni bu wagzlarda, toýlarda, ayatlarda aňyrda berdi eşdýärler näme? On aýdyp dursa, bereketi özüniň sogaby Rasulullah jana mehabbeti artypdy. Ýöne aýtmany bilen günahkar bolmar, wajibi terk etdi bolmaz diýipdi. Köplerçe fiqh Hanafiň ulamalar şey diýip aýtýar. Bir gede gaýstan boýuňdan aýrly, emme her gede gaýsyp tursaň ýangurrunlar geçdi, ol üsüsüne bereket, üsüsüne derece boljak. Allah Taala Rasulullah janyň mehabbetinden hiç gaýtymyny daşaltmasyn inşallah.